Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Hytaý Halk Respublikasyna bolan dostluk saparynyň çäklerini Hytaýyň CGTN teleýaýlymynyň esaty alyp barjysy Heýan bilen bolan söhbetdeşiň öňü siratyna, onuň bilen iki ýurduň arasynda gatnaşyklaryň häzirki ýagdaý we hyzmatdaşlygyň geljeki uğurlary boýunça pikir açdy. Häzirki döwürde garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň öňe sürýän tutuş adamzat ähmiýetli başlangyçlary milletler birleşigi tarapyndan aqrar edilýär. Hemde Türkmenistanyň halkara giňişligine awraýynyň belinde galmagyna giň ýol açýar. Bu bolsa dünýäniň iri köpçülikleriň habar berişleriniň ünsüni özüne çekýär. Bellenşýäli Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky medeni insan-perwer gatnaşyklar iki ýurduň halkara hyzmatdaşlygynyň esasyn düzýär. Jurnalist Gahrman Arkadagymyzyň özüniň geçen ömür ýoly, dürejiligi, ýazan kitaplary bilen içgin gyzyklandy. Soňra Hytaýyň CGTN teleýaýlymynyň alyp barjysy Gahrman Arkadagymyzdan teleýaýlymyň bilet mertebeli mehmanlar üçin ýetlenilen ýazgylar kitabyna ýadgarlyk ýazgy galdyrmagyny haýyş etdi. Gahrman Arkadagymyz dünýäde meşhurlyk gazanan CGTN teleýaýlymynyň ýazgylar kitabyna ýadgarlyk ýazgy galdyryp, iki ýurduň arasynda ýola goýulan gatnaşyklaryň mundan meýlekde hemme taraplaryň ösürjekdigine ynam bildirdi. Soňra Gahrman Arkadagymyz Hytaýyň CGTN teleýaýlymyna soraw jogap arkaly beýanat berdi. Hormatly milli lider, şu söhbetdeşik boýunça bize wagt sarp edeniň üçin size köp tag bolsaň aýdýar. Biziň ilkinji sowalymyz, size Türkmenistan we Hytaýyň, Türkmen hemde Hytaý halklarynyň arasyndaky öýdara gatnaşyklary umuman nähili beýan edýäňiz? Bu gatnaşyklar nähili ýola goýulýar? Sizin sowalyňyza jogap bermeden ozal şu interwýuny gurmak başlanjy bilen çykyş eden CGTN teleýaýlymynyň ýol başlaryna minnetdarlyk bildirýär. Hytaýyň özünde de bar onuň çäklerinden daşaram köp milliony tomoşaçylary bolan awraly teleýaýlymyň sowalyna jogap bermek iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary berkitmäge ýardam eder. Ýa-da ki Türkmenistany hat gowy tanamagy, onuň içerim adaşary siýasatyň aýratyndyklaryna bilen döwlet maksatnamarymyza hem de iler tutulýan uğurlarymyza düşünmäge de mümkinçilik berer. Endi bolsa siziň sowalyňyza geçelim. Türkmenistanyň Hytaýyň biziň halklarymyzyň gatnaşyklaryny doruçul beýan etmek üçin bir gatnaşyklaryň taryhy zatlaryny bilmek hem olary düşünmek gerek. Bir gatnaşyklaryň arasy hiç wagt üzülmedi. Köp hem asarlaryň dowamında aýratyn geografik, siýasy, ykdysady, medeni giňişleri döretdi. Bu giňişlikde Türkmenler we Hytaýlar bilelikde ýaşap özara gatnaşyk etdiler. Tejribe topladylar we diýip diskurlaryny kemala getirdiler. Bilimlerini, endiklerini, ruhy we madde gymmatlyklaryny paýlaşdylar. Munyň öňi iki ýurduň we halkyň bir häzirki gatnaşyklaryň derejesini ve mazmunny hassa berkitdi. Şoňra da Türkmenistan bilen Hytaýyň arasyndaky dostluk, hoşnetli, onsuzlyk we öýdara anlaşmak däpleri kanuny alaýyk ýagdaý boldy. Biz muňa buýsanýar. Ýa-ki döwürde biziň öýdara gatnaşyklarymyz Sinadan geçen ve tasdiklanan bilelikdäki asylly tejribemize dogruçylyga, aşyklyga esaslanýar. Şu ýerde bir öýdorçly resminama bolan Kasam şertnamasyny ýatlamak ýeterlik bolsa gerek. Oňa Türkmenleriň ata-babalary Hytaýyň halky bilen bar zamanamyzyň odolky 49-njy ýylda gol çekipdirler. Kasam şertnamasyň adyň özi iki halkyň özara gatnaşyklaryň esasyna siymy we
mukaddes kadalaryň goýulýandygyny görkezýär. Häzirki döwürde Türkmenistanyň we Xitay Halk Respublikasynyň ýolbaşçylary ürän bay tarihi taraflara dayanıp hyzmatdaşyň şol ruhuny we diýiplerini dikelýär. Dowlatlary gatnaşyklaryň tarihiniň müň ýyllykdary bek ýüpek ýolunyň döwrüni uzap gidýänine iki ýurt hem düşünmek bilen garalýar. Bu bolsa biziň esasy uly gymmatlygyňyzdyr. Dostlugyňyzyň hemde özleri bäfitli, diň hukukly hyzmatdaşynyň hemişelik esasydyr. 中土全面战略伙伴关系已经进入第4年，您认为这样的 Türkmen we Xitay iki taraplyň hyzmatdaşlygy nähili we haýsy ugurlarda ösürilýär? 在各领域的合作，哪些合作的瞬间或者成果让您印象最为深刻？ Siyasi, diplomatik özleri hyzmatdaşlykdan başlaýyn. Xitay Türkmenistanyň garaşlygyny ilkinjiliň biri bolup akrar etdi. Ol 1992-nji ýyl 6-njy ýanwarynda biziň ýolumuz bilen diplomatik gatnaşyklary ýola goýan dünýäde ilkinji ýurt boldy. 2013-nji ýylyň 3-nji sentýabrynda Türkmenistan bilen Xitaýyň arasynda strategik hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny ýola goýmak barada bilelikdäki jarnama gol çekildi. Netijede 2023-nji ýylyň ýanwar aýynda biziň ýurtymyz Türkmenistanyň we Xitay Halk Respublikasynyň arasynda bilelikdäki beýannama gol çekilenden soň hemme tarapdan strategik hyzmatdaşyk gatnaşyklaryny ösürmek barada agalar etdiler. Bir resminamary Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň döwletlary hyzmatdaşlygynyň ýokarym derejesine çykandygyny anlady. İki döwlet daşar siyasi derejede netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. İki tarapdan diplomatik gatnaşyklaryň we geňeşmeleriň usullary hem döredildi. Ir halkara agramalaryny ilkinji nowatda bolsa Birleşen Milletler Guramasynda biregi gollama tejribesi ýoly goýuldy. Bu bolsa dünýä we sebit gün tertibiniň ören mühim soralar boýunça özara düşünmek hemde netijeli usullaryň ýol hem goýulýanyny görkezýär. Türkmenistanyň bir taraplygyny biziň halkara başlanýşlarymyzy Xitay öýtgesi goýulýanyny ýokary baha berýär. Hem de onuň üçin hem minnetdarlyk bildirýär. Ýöregede Türkmenistan hem Xitayly dostlarymyz üçin mühim soralar şu sahanda. Xitay Halk Respublikasynyň çäkleriniň umumlygyna hem de bütünlüğüne degişli soralar garaýşlaryny hemişe anyk beýan edýär. Bir Xitay siýasatyna puxta erýär we Xitay Halk Respublikasynyň hökümetiniň bütün Xitaýa wekilçilik edýän ýeketär kanuny hökümet bolup durýanyny tasdikleýär. Xitay bilen köp tarap görnüşlerde netijeli hyzmatdaşlyk hem bellemek isleýär. Türkmenistan Xitay Halk Respublikasynyň Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň esaslandyrjylarynyň bir hökmüne alyp barýan işine hormat goýýar. Biziň ýurdumyz hormatly mihman hökmüne Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň samitine gatnaşýar. Şeýle biziň ýurtdamyň öňe başlangyjynyň esasynda döredilen Merkezi Aziýa Xitay görnüşindäki hyzmatdaşlyk barha hem beýär. Xitay köp ýyllaryň dowamynda Türkmenistan iň iri sowda ykdysady hyzmatdaşy bolup durýar. 2007-nji ýyldan häzirki döwür içinde biziň ýurtlarymyň arasyndaky haryt dolanşyk bar
20 esse artdy. Gary dolunşonyň hem durnukly saklanýan hemde her ýyly 9-10 milyard Amerikan dollaryna barabar bolýanyny hem bellemek mümkindir. Bizim kymmatdaşymyz esasy ogurlar bolan energetika, ulug, ara gatnaşyk, ýokary tehnologiýalar, budaklaryny dokma hem agri-sanaat toplumlaryny hem de ençemem beýleki ogurlar hem öz içine alýar. Näwetkä pudony özara mähfetli kılmatdaşyk etmeň bir öz başym tejribesi toplandy. Hatay halk Respublikasynyň tejribesini we mümkinçiliklerini nazara almak bilen dikeldilen energiýa babatda gelje ulag işläp hem taýýarlamalarymyz hem bar. Hatay bilen kymmatdaşlykda biziň ulu pudumy hem ýokary depkinder bilen esýär. Bu urda ben anyk hem mysallary getireyim. Ýargy döwürde Türkmenistanyň demir hem ýollaryna hereket edýän wagonlaryň hem de alakomotivlaryň 90 götürümi Hatayda öňdürildi. Hatay wagonlaryny hem çiplawozlaryny satan almaktan başga da günwatar ogur boýunça olawuz saşyr geçergelerini ösürmekde hem de hyzmatdaşlyk alyp barylýar. 2014-nji ýylda uzynyny 750 kilometrden köp bolan goňşy ýurtlaryň, şäherlaryň üstünden geçen Hatay bilen Türkmenistany birleşen demir ýol ulgamy ulanmaga da berildi. Soňky ýyllarda Hatay avtomobillerinin esasan hem avtobusların hem satan alınışı epesli arttı. Bizim yurdumuz Pars aylana ve hindi ummanına hem terminallara çıkmak bilen hadar degildi. Suda kommunikasiyalarını sürmekte mümkinçiliklerini birleştirmek için ähli şertlerin bardağına hem ananya. Bunların ählisinin Hatay'ın bir olsak, bir yol başlamamızın Türkmenistanyň büyük ipek yolunu dikeltmek, strategiyası bilen utkoşanlygyny bellemek isleýär. Häzirki şertlerde hakyky özara gyzyklanmanyň bolmagy Türkmenistan we Hatay'a iri ulag we logistika taşlamalarynyň durmuşy geçirmek wagtda hyzmatdaşlyk üstünlüği ösdürmäge de mümkinçilik berýär. Bu bolsa häzirki şertlerde ýuwaş ummandan Atlantik ummany üçin ýartly giňişligi birleşdirip Ýewraziýada ykdysadyty ösdürmäge kuwatly itergi berer. Öýrümçilik we tehnologik ulgamlarynyň hemde senaat guşoklaryň arasynda özara bağlanışı emeli getirir. Köp sany durmuş soraglaryny çözmäge, halklaryň ýaşaýyşynyň we awadaşynyň şiirini ýokarlandyrmaga da ýardam berer. Agra senaat toplumuna Türkmen Hatay hünärmenleri Türkmenistanyň öňden bäri üstürüp ýetişdirilen owagylyk ekinleriň aýry-aýry görnüşleriniň üstünde de işleýär. Şäher kuruluşyna hem atnaşykly kooperatsiýa, her zaman akylly şäher öpçünçilik ulgamlaryny döretmäge de hem taýýardy. Bu urda Hatay dünýäde bir öňde barjy hökmüne karar edildi. Hyzmatdaşlyk etmegen gün tertibine ýokary tehnologiýalar, telekommunikasiýalar we kosmonawtika ulgamlary hem bar. Görüşmek ýaly Türkmenistanyň hem Hataýyň bir gatnaşyklaryna gün tertibi has hem giňeller, bir de bolsa diňe işlemek galýar. 能源合作一直是中土两国。 Tede hyzmatdaşlyk etmegiň üren mühim ogurlarynyň hataryna energetika pudugyna agdap geçdiňiz. Bir orada işler nähili alınıp barlýar. 发展潜力又在哪里？
Yalnız energetika pudağı Türkmen Hatay hizmetdaşlarının stratejik uğrudur. Elbette hem düşünüklüdür. Bizim devletlerimiz burada her türlü mümkünçülüğü iyidir. Məlum Moşyalaq 2006 yılın aprel ayında Türkmenistan Hatay gaz geçiricinin taslamasını amala aşırmak ve Türkmen TV gazını Hatay Halk Respublikası'na iyi vermek barada Türkmenistan'ın hükümeti bilen Hatay Halk Respublikası'nın hükümetin arasında baş alalaşıga gol çekildi. 2009 yılın hem 14 dekabrında gaz geçirici ulanmağa verildi. Hem şol günden başlap alalaşıga layıklıkta Türkmenistan her yılla 40 milyar kub metre gazı iyi veriyor. 2006 yılın 1. Mart'ında yağdığı ora Türkmenistan Hatay gaz geçiricisi boyunca Hatay'a 460 milyar kub metre oluyor TV'ye gaz iyi verildi. Yazık diyorlar. Biz her yılla iyi verilen hem gazın meşhurunu 65 milyar kub metre içerisinde arttırmanın üstünde birlikte işleyen. Şeyle gaz stratejisi Türkmenistan'ın ve Hatay'ın uzak möhletliğini bekliyor. Eklumum iktisadi ösüşünün yağdayına layık geliyor. Bu işte enerji teriştirlerini iyi vermenin oranı barha artıyor. Bir denk hukukluğu. Mümkünçülüklerin hem de girmene esaslanan hakiki hizmetdaşlık katnaşıklığın ösüşünü hem görküyor. Ahirki neticede bir turu geçirici enerji taslamalarına ehli katnaşıkların, öndürücülerin, üstsaçı geçiricilerin ve sarp edicilerin vekfiyetlerine hasaba alman hakiki iş yüzündeki misal. Şu yerde dünya bağlarını, enerji, çiğ mağlın, aktivarlı ve hoplu üpsün etmek bilen bağlı sorularda Türkmenistan'ın ve Hatay Halk Respublikası'nın garayışlarının yakınını belirlemek yerlikli olur. Ben yine bir mühim vakanı hem belirlemek istiyorum. Hatay'ın CNPC kampanyası Türkmenistan'ın uğrundaki dünyada en iyi gaz yataklarının biri olan kalkınış kendini örleştirmek boyunca halkara biyahteşinin yengicisi bollu. Bir taslama TV gazın her yılda 10 milyar kub metrenin kosmosu iyi vermeye niyetlenildi. Şeylelikte uzak mühletliğin büyük tünsüz ulanmak için Türkmen enerji teriştilerini Hatay'a eksport etmeyen kuvvetli üçüncülük olumları birlikte iyilikleri ve kıysanlıklar östürüyor. Türkmenistan'ın gaz yataklarını örleştirmeye köp yılların devamında katnaşan Hataylı hizmetdaşlarımız ak yürekli işleyenliklerini gayretini belirlemek istiyor. Yurdumuzda Hataylı hünermenlerin işi devam eder ve hem giyinirler. Bu arada iki yurdun büyüklüğü vekiyetlerini hem de Asya kontinentinde enerjik durnukluğunun ve hopsuluğunun maksatlarına layık geliyor. 2026年中国全国两会刚刚闭幕，中国接下来将在高质量发 Hormatly 展科技 Türkmen 创新 halkının 等方面 milli 提 lideri. 出一系列的新 Siz 举措。 umuman Türkmen Hatay devlet tarih hizmetdaşlarının geleceğine hem de vedipelerine ne hili baha veriyorsunuz? 低碳转型数字经济发展都是重中之重。这恰好也与土库曼斯坦的国家发展战略高度契合。那您认为下一步两国之间合作的前景如何？有哪些合作和项目可以优先落地？ Onun geleceği aydındır. Sebebi bizim katnaşıklarımız iyidir, ösürler hem de onlarca il barıp hem geleceğe de niyetlenendir.
iki tarap hem bizim halklarımızın hem devletlerimizin behfidine peydamak zerur bolan eğer o mümkünçülüğün bardığını hem düşünüyor. Nasyonel adına değişli usullar dörediler. Sonra hem bir yergem 2008 yılda döredilen hılmattaşık koyunca Türkmen Xitay komissiyadedir. Onun işinin maksadı hopsuluk, sevda, energetik, ulu, alınma çeyreknika. Meden insan perver katnaşıklar yani esası olurdu. İki hem yurdun hılmattaşını üpsel etmekten avarettir. Hopsuluk uluğunda bir üç mühimi terörçülüğü, ekstremizm ve baş bozorluğu şeyle hem teröristsi cinayetçiliğin türlü görünüşlerine karşı birlikte görüşmeye hem anladı. Eğer ki doğruda golçekler iki taraftan resmi namalara layıklıkta bizim aktiyarlı idarelerimiz hem kiber ve biyoloji hopsuluğunu üpsün etmeyen hem üstünde işleyer. Türkmenistan ve Hatay Halk Respublikası sevit işlerini neticeli ve işlem katlanışçılar duruyor. Hatay'ın kollama olan 2021 yılda Türkmenistan'ın başlangıcı boyunca hizmetdaşlık etmeyen teyade görünüş. Oğuzhan ben Oğuzşi devletlerin daşa işler ministrinin duşukları yola koyuldu. Türkmenistan ve Hatay onun işine birlikte ol hem koşsun, koşuyor. Ol Asya'da hopsuluğu koğrap saklama, poktulandırma ve iktisadi ötüşün ayrılma öğren bir mühim bölümü bunu Oğuzhan'a poktu, parahaçılığı, alalaşığı kazanma hem buyurdu dikeltmeye de gönüktürlendir. Evet, hopsuluk koyunca ensemi birlikte köp tarafın oğullarda hem birlikte işleyen. Bizim devletlerimizin baş tutanlarının sevdanın hem meşverlerini giyin etmek. Onun hem diversifikasyon yolunu estirmek, iktisadi hizmetdaşlıkta hususen puğdan orunu yukarılamak koyunca bilen hem çarelerini durmuşa geçirmelidir. Ilmi, teknolojik, kooperasyon yukarı derecede mühimdir. Bir hem vazifeleri çözmekte Türkmen ve Hatay tarafları hem iş hem iyi de giderli iş alıp varıyorlar. 中土两国的人文交流可以追溯到古丝绸之路时期，一直延续至今。我也了解到， Türkmenistan bilen Xitay Halk Respublikasynyň strategik hyzmatdaşlygyna medeni insan perwer gatnaşyklar nähili orna ýerýär. 学校还开设了中文课程。那在两国的合作战略中，人文交流究竟占据着什么样的地位？ Ve katnaşıklar öğrenme mümkün ve kesitlerce olunun birini eyle. Tevavi Türkmenistan hem Hatay'ın hem devlet kuruluşu. Öz aktiyarlı ve milli öz başlığı, düyüplü, tarihi, ruhu hem medeni hem köklerine dayanıyor. Evet. Eğer ki doğruda öz katnaşıklarımızı yolu koyulmalılar. Devlet tara hizmetdaşlygyň esasında hem şulary göz öňünde tutup olardan ruhlanýar we şol gatnaşyklara da dayanýar. Ama onuň öňünde Türkmenistan bilen Hatay biriň öňünde umumy hem düşükli maksatlar goýma we olary ýetmeň hem ýollaryny tapmaga mümkinçilik beren öýrenen mühim artykmaçlyklar. Bu işte medeni alam, bilim, gatnaşyklaryň aýratyn ähmet berilýänligi, ýa-da burada dowlat hem gollanynyň üpsün edilýänligi kanuna laýyk ýagdaýdyr. Bu bolsa durly görnüşlerde özara medeni günlerini we ýyllaryny geçirmek, sonut ussatlarynyň özara saparlaryna, çykyşlaryna, festivaller we maslahatları korumakta beýanly tapýar.
Häzirki wagtda Hytaýda Türkmenistanyň we Türkmenistany Hytaýyň medeniyet merkezlerini hem açmak barada gepleşikler alyp barýar. Bilim ulgamynyňky hyzmatdaşlyk barada hasam aýratyn bellemek isleýär. Hem häzirki döwürde Hytaýyň okuw mekdeplerine Türkmenistanyň raýatlarynyň 10 000'den gowragy okuýar. Türkmenistanyň 9 sany ýokary okuw jaýyny we 10 sany orta mektebinde Hytaý dili öwrenilýär. Biz öz tarapymyzdan Hytaý Halk Respublikasynyň okuw mekteplerine türkmen dilini öwrenmegini goramakda ýardam bermäge, ol ýere mugallimlary we hem ünärmeleri iýermäge de taýýardyr. Bu bolsa bizim hyzmatdaşlarymyzyň geljegine maýa goýumlardyr. Türkmen we Hytaý halklarynyň arasyna dostluk we özara düşünüşmeň aýdyň hem nişandyr. Günler senamaz boýunça 2026-njy ýyl Bedew ýylydyr. Bizim ýurdumyzda şöyle garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedew watly at Muradyň mekany ýyly şygar bilen geçýär. Men bir barada ýöne ýerden aýdamak. Sebäbi atlar behişti Bedewler Türkmen we Hytaý halklarynyň bilelikdäki taryhy mirasynyň nişanlarynyň biridir. Bar bizim zamanymyzdan odolky ikinji asyrda Türkmen halkynyň Hytaý imperatoryna behişti Bedewlerini şöhratly ahaldaki atlaryny sowat hem berenligi oňat mälimdir. Munyň özi mühim dostlukly, diplomatik we strategik hem waka boldy. Asylyň hyzmatdaşyk etmeň mühim urny öwürmek üçin hem uly mümkinçilikler bar. Hytaý açsynatlary, halkara ahaldaki açsylyk assosiasiýasynyň agzalary hem bolup ondurýarlar. Bizim dowlatynyň hem baş tutany bu assosiasiýanyň prezidenti bolup durýar. Hytaý açsynatlary şol Türkmenistana geçirjek çäreleri çağırýar. Hormatly Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, siziň dünýädäki häzirki ýagdaýa berýän bahaňyz we bu ýagdaýlarda Türkmenistanyň we Hytaýyň orny barada soramak isleýän. Häzirki ýagdaý sözsürümli. Ýöne muňa garamadan ony kadalaşdyrmak, gapma garşylygy aradan aýyrmak, bir medeniyetden gepleşikler ýoluna geçirmek üçin mümkinçilikler bar diýip hasap edýär. Bu orada Birleşik Milletler Guramasynyň guraly we mümkinçilikleri bar. Olary ulanmak derewdir. Bir tarap hem döwlet hökümine Türkmenistan gapma garşylyklara goşulmaýar. Şoň üçin bizim ýurdumyz halkara gatnaşyklaryna güýç ulanmak usullaryny hem kabul etmeýär. Munyň özi bizim üçin näme iş ýüzünde syýasy sorag bolman edem ilikinji nowatda ahlak bilen bagly. Sebäbi uruşlar ilki bilen adamlara, olaryň akbalyna, durmuş ýagdaýlaryna, arzu hiyallaryna we umytlaryna zarba urýar. Uruşda bular ägtesi bir pursat ýok bolýar. Şoňa da häzirki döwürde uruş etmek üçin tagalar ikisi arttırmaly däl, şol uruşlary aradan aýyrmak üçin onysy tagalla etmek. Şu ýerde men geçmişde bir parasatly şahsiýetiň sözlerini getirmek isleýär. Bu sözler orta asır görnükli Türkmen döwlet işgäri
Bayramxan Türkmeni diýişidir. On parahat ýaşamagy başarmak bilen deňeşdirlerine uruşda ýeňiş galanmak hiç zatdyr diýipdir. Türkmenistan wagtda parahatçylygy, hoşnetli goňşuçylygy, alalysyň bir agrarlydyr. Bizim ýurtymyz bilelikdäki dünýä siýasatyny anlaşmam özara hormat goýma karar etmek üçin mümkin olan ähli zatlar hem ideal. Bu hem bizim dogonluk halk gramady we döwletlerimizi birleşdiren ýende hem bir esas hem bu güýçdür. Ýöne bir sowalyňa umman jogap bermek bilen men siýasatçyna diýär. Ýöne köýne arayet ýokmund. Pikrimi aýsa, onu atylan ok hiç açan ýygyna gynanmak gaýtmýar. Ol sen harmy ýa-da eskermi? Ya ýöne köý arayetmi ýa-da çağamy saýarmy? Sebebi gynansak da diňe hem pida bolýar. Şoň üçin erde bir tariha sert alsak, onda inter uruşun utan yeri ýokdur. Menine hem şu cümleler arkaly sözümi jemlemek bilen dünýä adamlarynyň hawadan parahat we bagtyar hem durmuşdy ýaşamagyny arzu edýär. Hormatly türkmen halkynyň milli lideri, köne dost hökümünde siz Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'i nähili lider hökümünde görýäňiz? Xitay Halk Respublikasynyň başlygy bilen bizni mähirli dostluk bağlanşdyrýar. Hem köp ýyllaryň dowamyny biz ýurtymyzyň arasynda siýasy, ykdysady, insan-perwer hyzmatdaşlygy ýogly goýduk. Giň hem meşhurly bilelikdäki taslamalary amala aşyrdyk. Seýetem ähli howpsuzlyk hem de durnukly ösüş hem gazanmak üçin mümkinçiliklerimizi hem de tagallalarymyzy birleşdirdik. Başlyk Xi bilen gatnaşyklarymyz hemişe açyklygy özara anlaşmagy hem de açaçanlygy bilen tapawutlanýar. Xitayň milli bähfetler, erjel we hem aýyrtly gorama ören bir mühim halkara soraglaryna jogap geldi. Çemberleşmeyi Xi Jinping'e dünýä derejeli lider hökmüne awray we hem hormat getirdi. Onun ýolbaşçylygyna Xitay ähli oglaryny ajaýyp hem üstünlükleri gazanyp bir geljek üçin hem maksatnamalaryny düzýär. Halk wekilleriniň ähli Xitay ýygynynyň hem de halk siyasi konsultasiýa geňeşiniň ähli Xitay komissiýasynyň ýakyna geçirilen sesiýalarynyň netijeleri we şolarda kabul edilen sözlerine muny hem dogry tasdikleýär. Mümkinçilikden peýdalanyp Xitay halkyny şem mühim waka bilen mutlaýar. Başlyk Xi'niň halkara iş barada aýdylanma onun öňe süren düýer san ähli umumy başlangyjyny bellemek isleýär. Şolar ähli umumy howpsuzlyk başlangyjy, ähli umumy sivilizasiýon başlangyjy, ähli umumy ösüş başlangyjy, ähli umumy dolanýyş başlangyjy bolup durýar. Menne bir hem başlangyçlara ähli adamda düşün, strategik ähmiýetli we mühim şertler hökmünde garaýar. Başlyk Xi'niň bir 4 başlangyjy Türkmenistanyň ötüş arkaly parahatçylyk dialog hem parahatçylyk kepili ýaly ähli umumy başlangyçlaryň hem many mazmuny we strategik oruna laýyk gelir. Bu bizim ýurtlarymyzda
hymata etmeň has hem netijeli şertleri hem mümkinçiliklerini hem açýar. Men dünýäde hopsuluň we durlukly ösüň ürän mühim dayanjy olan Büyük Hatay döwletini ötürmekde. Xi Jinping'in lider hökmünde aýykly orny eýlänigine berk ananya. Hem şoňa baglanykda söz ahyrynda Hatayda ähli gowy bolsa bütün dünýäde hem gowy bolar diýetmeli. Oýam hormatly Xi Jinping'e berk jan sağlygyny, maşgala wadançylygyny hem döwlet işini mundan belaktem olay üstünlükleri. Onun hem büyük şahsiyet hökmünde dünýäniň lideri bolmak bilen Hataýyň halkyna pazarlap etmegi arzu edýär. Sağ ol.